Mehriban ilişler. Şu yılın 1 Ağustos'undan Rusya Federasyasının Türkmenistan elçixanasynyň konsulluk bölümi Russiýanyň ýokary okuw mekdepleriniň dalaşgärleri we talipler üçin okuw wizasyny resmileşdirip başlar. Munyň üçin konsulluk bölümine hepdäniň iş günleri 9:30-dan 13:00-çä gelip nowatda durmaly. Okuw wizasyny almak üçin dalaşgärleriň hemde talipleriň ýanyna şu resmi namalaryň bolmagy hökmandyr. Rusya Federasyasının İçeri İşler Ministrligi tarapyndan talip wizasyny almak üçin berilen şakylyk haty, anketanyň dollarlan görnüşi we fotosurat, raýat pasportynyň göçürmesi we asyl nusgasy, raýatyň daşary ýurt pasportynyň göçürmesi we asyl nusgasy. Şakylykda görkezilen wizanyň gutarş möhletinden soňra pasportyň möhleti adyndan 18 ay bolmaly. Rus diline terjime edilen 3 ay möhletli AIV infeksiýasynyň ýoklugy baradaky şahadatnamanyň asyl nusgasy. Mugut wizany taýýarlamak 7 iş güniniň dowamynda amal aşyrylyp, gysgaly esasy wiza almak bahasy bolsa $160 barabardyr. Töleglerden konsulluk bölüminiň kassatyna nagd görnüşine kabul edilýär.